Ana. Essalawwaleýkum watandaşlar, Essalawwaleýkum Sapar aga. Salam Halmyrat, gowumysyň? Yssy bilen nädýäň? Aý yssy edil başymyzy çaşyryp barýar. Bu Laplandiýada 30-32 gradus yssy, Türkmenistandaky 50 ýalyk-da. Bärde hiç haçan şuň ýaly yssy bolan ýeri ýok. Eredip barýar hemme ýer. Hawa, 3 gün podrýad özi yzly-yzyna. Hawa. Şeýleräk. Şular ýaly gaty bärde yssy çyglyk bilen bile bolansoň gaty agyr degýär adama ol gury yssam däl-de Garagumuň çölündäki ýaly. Hä. Şeýleräk. Ýeme Sapar aga soraglar gaty kän bir topar sorag indi ählisini bir birikdirsek bir zada ugrukdyrýan ugrukdyrylýan zat saňa beriljek soraglar şol Sapar aga alyp barýar şol ykdysady ogurlyklar barada kemçilikler barada onsoň şol çykarylan ogurlyklary halkara suduna berip bolarmy ýa nädip şolary çözüp bolar nädip watana getirip bolar başga nähili mümkinçilikler bar nädip şu zatlaryň öňüni almaly Gaty kän sorag, ýöne ählisiniň toplumy şol siziň ol toparyňyz bilen açan ogurlyklaryňyzyň üstünde barýar. Muny nädip nä terzde halkara diýýärler suduna berip bolýarmy ýa jemgyýetine ýetirip bolýarmy ýa ýörite toparlaryň üsti bilen edip bolýarmy? Garaz, her kişi öz her molla öz bilenini okar diýlişi ýaly her bir adam öz bilşi sorag berýär. Indi şu barada biraz gürrüň edäýsek diýende şu mahal. Ondan soň ýene-de geçiriljek mitingler barada. Ýa geçirilen mitingler we geçiriljek mitingler. Iki sorag şu günki. Dogry. Hawa, Halmyrat. Ana. Jaň, jaň edýärler eýýäm. Aý, öçür. Şuny Menem öçüreýin, mende de bar, şu dutda goýdum-da, häzir geler derrew ony. Siz gürläň. Ana, gördüňmi, diýmäkäm geldi eýýäm. Ha, Halmyrat onda nämeden bir topar soraga berdiň. Aý, sorag gaty kän Sapar aga. Onu baryny birden berdiň, oň haýsyndan başlaýyn diýen ýalak. Şu gözel göwnüň Sapar aga. Be. Biz ikimiz erkin adam, onuň üçin haýsyndan başlajak diýseň başlaberýäs. Halmyrat, men Seň soraglaryňa düýpden jogap bereýin-dä. Bolar. Şu ogurlyklaryň näme üçin gelýäni, zady hemmesi adamlara düşnükli o-da diýip düşünýän-dä. Biziň halkymyz kän pikir etmäni gowy görenok welin, ýöne biz aýdýasam welin Ýa düşünmezlige salýarlar, ýa başga zat. Ne Türkmenistanyň 25 ýyllyk syýasatynda şu gulçulygyň formulasy bardyr. Salnan formulasy. O da mese-mälim görnüp durandyr. Ýöne näme üçindir adamlar şuny görmezlige salýarlar-da. Sebäbi el diplomly, okuwly-bilimli, sowatly, durmuşda tejribeli adamlarymyz kän-ä, gaty kän. Näme üçindir şuny görmezlige salýarlar-da. Ýa hakykatdan pikir nemeleri ýetenok, ýa bilerek dymýarlar. Geň zat bar-da. Ine, Türkmenistanyň 25 ýylky baýlygy bar. Şol ýagny 1% diýmäýin, 1 prosentiň ondan biri 0,1 prosent. Halkyň 0,1 prosentiniň eline jemlenen 95, 94 prosenti ähli baýlygynyň O-da 5 million diýip hasap etsek, ortalama bir 5000 adam-da. Şuny 25 ýylyň içinde ähli baýlaryň 95 prosenti şol 0,01 prosent ýagny 5000 adamyň nemesinden ne biz şu hasaplardan çykardyk-da. Men ortalama alýan-da, bu. 499 hem bolup biler. 5100 hem bolup biler. Men ýöne ortalama bir düşüner ýalak baýlygam 95 dälländen 92 bolup biler ýa-da 97 hem bolup biler. Indi baýlygyň galan 5-6 prosenti bar-da. Şoňa 5 prosenti 4 prosenti ýaňky 0,9 prosentinde adamy halkyň içindäki ähli baýlyk halka indi 5 million halka galan baýlyk 2 prosentden kän däl-de. Bu da aç-açar görünip duran zat-da. Şuny dil alýan adam ýok-da. Ine, şu gulçulygy ýörite edilendiginiň esasy sebäbi. Şo ýaňky ikisini goşaňda nol bir bilen nol dokuz goşaňda bir prosent bolýar-da. Şo bir prosenti şu ýagdaý ýaňky bir-birine iýýänem bolsalar kanagatlandyrýar-da. Indi beýleki tarapa geçeli, halk tarapa geçeli. Ne biziň 60 prosentimiz daýhan-da. Oba hojalygyny neme edýär. Hawa. Oba esasy pagta ekýär, bugdaý ekýär, däne. Indi şoňa seredip görmeli. Däne ýaňky potrada 2,5 gektardan 2 gektardan ýer paýlaýarlar-da. Esasy şondan alak-da. Indi şondan indi gowy daýhan diýeli 25 sentner bugdaý alýar bir gektardan. Onda 2 gektaram bar bolsa 5 ton bugdaý alýar-da. Onam döwlet 60 teňňeden satyn alýar. Owa, indi 5 tonnany 60 edemezseň 3000 manat bolýar. 3000 manady bazar kursy bilen dollara öwür. Ben bazar kursy diýýänim, adamlar bazar kursy bilen näme edilýär, ýaşaýar. Döwlet resmi kurs bilen däl. Resmi diýlen olar ýalak dünýede kurs bolanok. Bazar ykdysadyýetiň bazar kursy bilen başlaýandyr. Ol ýöne halky aldamak üçin, mahinasiýa etmek üçin. Onuň diliňe de almaly däldir, hasapda ýöredilmeli hem däldir. O olar ýalak zat bu dünýede bolýan hem däldir. Ýöne halky endik etdirip, olar ýöne şeýdip hasap edýärler-de. Indi ýaňky hasaplap gör. 1500 dollar boldy. 1500 bolanok. 3000 3000 näçe bolýar? Näçe dollar bolýar? Ha, 3000mi? Owa, 3000. Owa, 3000 manadyň resmi kurs bilen, ýa bazar kursy bilen näçe dollar bolýar? 150 manat bolýar. Owa. 150 dollar bolýar. Bu 150 dollar. Indi şu 150 dollardan ýagyny, benzinini, ýaňky bir zat bilen ekýärler. Dökünini, beýleki zatlaryny çykar. Daha hiç zadam galanok. Indi bar daýhan iki hasyl alýar, üstüne de likülak pagta ekip soň däne eksin-de. Ikisine bek hasyl alsyn. O zat hemme ýerde bolup bilenok, bolun ýöne bolýar diýip hasap ediň-de. Pagtadan hem şondan alak, şonçadan kän alanok da 200 dollar ödeýtenok. O da 30 ýyl. Özem ikisinem zor edip ekdirýärler. Ol neme ekesiň gelen zat däl. Döwletiň plany diýip. Diýmek planly gedaýlaşdyrma. Owa. Onda um näme üçin edýärler? Şo 1%-iň, ýagny 95% baýlyk bar bir adamda. 0,1%-iň elinde galýan. Şony goramak üçin edýärler. Halky gedaý edýärler-de. Başga zada hiç zada demesi ýetmesin. Bir döwüm çöregiň peşinde, yzynda bolsun. Gorkaňda, gorkuzaňda gorksun, ürküzeňde ürksün. Internetem ýapyk, daşam ýapyk, hemme ýerim ýapyk, aňynyň gelişjek ýerem ýok. Günde telewizordan hem şol iki sany samsyk. Şolaň nemesini täzeligini diňlemeli. Ol täzeligem däl, ol hiç zadam däl-de. Onuň bu çylkasyz ne döredijilik adamlar diýýär. Döredijilik nirde, zat nirde o taýda. Ine 25 ýyl şonalak sredada ýaşap gör. Ana, ne şu nemäň formulasy planly edilýän işiň nemesi. Indi men şuny şu wagt aýdyp otyryn-da. Şuny ýaňky eli diplomly döwlet wezipesinde işleýän adamlar bar bolsa, şuňa-da düşünmeýän bolsalar, şolaryň hemmesi haýwandan hiç üýtgeşik ýeri ýokdur. Diplomlaram rektor bolsun, prorektor bolsun, zaw kafedra bolsun, iki şaýa däldir, bilimlerem iki şaý däldir. Olar hem çaga okadyp ýörler özleri. Indi o biz günäkär däl diýjek adamlar bar-da. Indi sen ýurist, hukukçy bilýänsiň. Za deýstwiýe i bezdeýstwiýe diýilýändir. Dogry. Hakyky. Edeniň üçin hem etmäniň üçin etmeli zat. Günäsi bardyr şoň. Elbetde. Hawa. Köpüsiniňki jenaýat kodeksi boýunça, köpüsem ýöne ynsanlyk wyždan kodeksi boýunça jogapkär. Şuny 30 ýylda görenoklarmy şuny? Özem günde bolup duran zat özi. Özem göz görtele. Ine gulçulygyň şu demesi, formulasy. Özem gaty açyk, gaty aýdyň, göz görteli görnüp duran. Özem ne daşynda, ne içinde şu zadyň gürrüňini edýän adam ýokdur. Näme üçin? Ine o-da soragdyr, Halmyrat. Her kim elini wyždanyna goýup, şuňa jogap bersin. Ine, bu ýagdaý şonda alak Halmyrat. Ana şu ogurlyklaram, beýleki beýlekem, ne şu 95% ogurlan gatnaşyk bar-da. Ol 1%-em däl, 1%-iň ondan biri şol adamlar. Şony goramak üçin. Beýlekileriň paýam şol ýaňky şolardan galany. O-da az zat däl. Ýaňky aňyrdan ýaňky tort ullakan, pirog. Gaty ullakan bolansoň şoň 4-5 prosentim gaty ullakan zatda. 2 prosenti bilen halk 30 ýyl entek diri gezip bilýän bolsa, az zat däl bolmaly. Ýöne halkyň gerek zadyna bulaň hiç zatlary ýetenok-da. Ne ikimiz o gatla suw gaçyrdy diýip neme etdik-de. Eýýäm näçe wagt geçdi? O iki hepde geçdi. Iki hepde. Soltan bent şu güne çenlem ýapyp bilenoklar. 50 metr giňlikde diýä, 10 metrem çuňlukda tehnika ýetenok diýä. Näme etselerem bolanok. Sebäbi tehnikalary ýok. Oba-oba aýlanyp nasos, pasos, odur-budur ýygnap traktor, traktor bolsa-da demet böler diýen. O suwam suw damjasy gyzyl ýalak diýilýän ýurt da biziň demämiz. Ne adam bitkisi barada hiç zat diýil, demetmediler bol ýöne. Şuňam akyp dur da şo taý. Bisarpa akyp ýatyr. Hawa. Ana döwletimiz Halmyrat. Onda ol şu zat şeýle bolansoň o kiçijik ogurlar barada sözem ýok da, onu görnüp duran zat da bu. Yani ondan ýene de daşary ýurtda okuwçylar okap gelýärler de. Hünär alyp gelýärler. Iş ýok diýýär. Oňam sebäbi bar-da. Indi Türkmenistanda daşary ýurt firmalar gelýär-de. Biz neft gaz barada daşary ýurt firmalar işleýär. Näme üçin türkmen däl diýýärdik-de. Ýöne galan pudaklarda-da türkmen ýok diýýär. Gurluşykda-da, beýleki pudaklarda-da. Onam diýä daşary ýurt firmalaryň Türkmenistana gelmesi üçin ilki Meredowdan, soňam Žadan bilen Hramowdan. Şolaň rugsady bilen, olaram her nemesine görä, firmasyna görä iň azyndan 1 million dollar gerekli hasabyna ýatyrylan soň Türkmenistana girip bilýärler. Soň ondan giren soň ony prezident kabul etdirýärler. Şo kontraktdan hem ýene-de bulaň paýy bar. Ine şolar ýalak, o da ondan e, ýaňky gosstandart lisenziýa berýän edaralar bar da bir topar. Ýene-de bir sürü atlaryny agzap geçýärler-de. O taýda-da diýä şu üçüsiniň adamlary diýä-de. Ol ýaňky okuw gutaryp gelen adamlar işi ýok diýä o taýda. Ýa çekil diýerler diýä, ýa-da diýä ne türmeden çykarýarlar diýä gözüň nemede. Ana. Özem göz görtele, ähli türkmeniň arasynda. Onuň ministrleri naznaçat edýärler-de. Ýöne oň içinde esasy wezipeler bar-da. Iş ýörýän wezipeler. Şo taýda şulaň adamsy diýýär. O ministr diňe kukula diýýär, witraž. Hiç zat diýip bilenok diýýär şoň. Işe de alyp bilenok, hem çykarybam bilenok, käýäbem bilenok. Bir zat et diýip etdiribem bilenok diýýär. Şeýtdirip ugrasa ministri alýarlar, basýarlar diýýär. O aşagyndaky oturan ministr hem däl diýýär. Perde diýýär-de. Ne şu hakyky neme Türkmenistanyň ýagdaýy. Ne Halmyrat ne mene ne Islän zady aýt diýdiň ol aýtdym men islän zadymy. Ýok ýa Sapar aga ýagdaý gaty agyr biziň bilşimizdenem men hakykatdanam siziň aýdan hemme sözüňiz bilen razylaşýan. Sebäp olar şol ýeme ýaňky Prestupny dünýäň, ýaňky jenaýatçylygyň dünýäsiniň kada-kanunyny ýola goýupdyrlar-da, görýäňizmi? Her bir edarada, her bir ministrlikde, rusça aýdamyzda smotrýaşçy diýýärler-dä bular, rus, orsýetdäkiler, gözegçi. Şony goýýarlar, ol ministriň üstündenem gözegçi bolup otyr-da. Ýogsam ol harby ministriň gapysyny ýa içeri işler ministriň gapysyny Ol graždan eşikli ýegenler gelip aýagy bilen depip açmaz-a, eger her bir ministr öz ýerinde oturan bolsa. Dogrudanam, şu düzgün baryp haçandan bäri ýola goýlan. Ýöne ahyrsoňy herki bir çüýrän režimiň soňy düýbi görünýär-de eden jenaýaty. Indi şu gün açylyp otyr. Şu ýaşlaryň kömegi bilen ýa ýurduň içindäki habar ugradýan adamlaryň üsti bilen ajy hakykat ýüze çykyp dur. Entägem bilmeýän zatlarymyz gaty kän-ä Sapar aga. O zatlaram açylar, gaty aýylganç zatlar bolup dur ýurduň içinde. Halkymyz bihabar bu zatlardan. Bir tarapdan gaty dogry, şony bilýän adamlar, ministrlermi, goý kim bolsun, rektorlarmy, Olaram şo taýdan ýaňky şol dört-bäş prosendiň içindäki haky bar adamlar ýa pul alýan adamlar. Şo nol dokguzyň içindäki oturarlar olar. Onuň üçin özümiz günümiz geçýär, galan halk näme, näme bolsa şo bolsun diýip oturan adam. Ýöne şolaryň ählisini üýşüreňde Türkmenistanyň bir prosentiçe ýok. Men ony siziň aýdan hemme delilleriňiz bilen getirýän sanlaryňyz bilen razylaşýan. Sebäp ol Başga adam ýokda, bolan bolsa görerdigä, bizem bir Türkmenistanda bir öz haky bilen, öz işi bilen, öz kellesi bilen tüjaret edip ýa biznes edip ýa bir şahsy firmaň üsti bilen baýap, arassa halal haky bilen millioner bolarlar. Ýokda. Etjeklerem basyp, gysyp çykardylar. Hany kimsi Dubaýda, kimsi ýenem bir ýerde, ýenem bir döwletde, Orsýetde zatda ine telekeçilik bilen meşgul bolup ýören ýigitlerimiz, zenanlarymyz bar. Ýöne olar ýurduň içinde däl-de, gynansagam, olaryň bar gazanany ýurduň daşynda galýar. Olar höwes bilen girip ýurduň içinde biznes ýöretjekler. Ýöne o taýdaky hereket edýän hökümet olary bogup taşlaýar. Ýa türmä basýar, ýa elindäki emlägini alyp ýenem ýurduň daşyna zyňyp goýberýär. Ine şeýle Sapar. Ol işläp ýörenlerem bar diýýär, ýöne bir gowja jaý salnyp bilenoklar diýýär, gowja maşyna münüp bilenoklar diýýär, şu gözi ilmejek bolup kontorlarynam diýýär şäheriň daşynda bir ýerlerinde bir horaşaja bir ýerlerde neme edip şeýdip neme edýärler diýýär. Gözi illigi derrew ajymaz edýärler diýýär. Dogry. Hakyky Sapar aga. Men şol ştada indi soňky dört-bäş aýyň içinde bir topar şo ýurdy terk edip gaýdan işewür adamlar bardy, indi biznes bilen ýa ýurduň içini düzetjek adamlar bardy. Tüweleme, ylymy, bilimi ýetik, dünýägaraýşy uly Şolar aýdýar-da, biz diýýär, ýurdumyzy düzetjek, biz näme üçin ýurduň daşynda işläýlik, biz öz ýurdumyzyň içinde işlejek diýýär. Gazananymyzam ýurda, halkymyza siňsin. Bizem öz dogan-garyndaşymyzyň arasynda halkymyz bilen äbe-de jübe bolup bar zadymyzy paýlaşyp ýaşajak diýýär. Özümizem gazanjak, halka-da gazanç etmäge mümkinçilik döretjek diýýär. Ýöne bizi goýanaklar şu durmuşda diýýär-de, bir. Ýogsam bar halal işlejek biznesmenlerem bar. Ýöne şolary başdan aýak şol haram işlemäge, olara para tölemäge, peşgeş bermäge, korrupsiýa sokýarlar. Soňam ine ählisini ýok edýärler, elinden ähli emlägini alyp. Gaty kän adam şu oda ýanan. Gaty kän. Basylany, asylanam kändir. Şo-da, biraz halkyň öňüne düşjek, çorba çykarjak, bir şular ýaly elitany döretjek, ykdysady elitany men göz öňüne tutýan. Ykdysadyýet bolmasa syýasat ne poh o taýda. Şu ykdysady döretjek adamlar, döwletiň baýlygyny döretjek adamlary ine şu şu ýagdaýa düşürýärler. Gaty gynançly ýagdaý. Men onuň bir çykyşynda aýtdym-da bir. Ol ýurduň içindäki ol telekeçiler diýip ýören telekeçi däl, olar şo ýaňkylar hökümediň şestýorkalary. Emma ýurduň daşyna gysylyp çykyrylanlar bar. Ine, olar hakyky Watanymyzyň gelejekki ine, hem telekeçisi, hem biznesmen näme diýip hasap etseňiz bor. Olar hem daşky dünýäni gördüler, içinde-de sygdyrylman daşyna çykarylan adamlar. Ine, olar yzyna, ýurduna dolanyp gelseler, ine, Türkmenistany, men pikir edýän, Uzak bolmasa-da, gysga döwri bolmasa-da uzaga goýman aýaga galdyrarlar diýip pikir edýän. Sebäp ol adamlarda ukyp bar, ol adamlarda tejribe bar, ol adamlarda isleg bar, höwes bar öz döwletini, milletini dikeltmäge. Halmyrat, ine şu halk oýanyp ýör-de. Ýöne haýal görýär-de. Ýaňky neme gidişini. Adamlar bir zat bardyr. Ýeňişden hem önemli zat bardyr. Ýeňşiň taýynlygydyr. O ýeňiş şo taýynlyksyz bolsa, ýeňdiň-de, ertesi näme etjek? Hakyky. Hä? Hakyky Sapar aga. O ýeňşiň iň önemli ýeri ýeňşiň taýynlygydyr. Ýeňişden hem kyndyr, agyrdyr. Ýöne şondan önemlidir taýynlygy. O taýynlyksyz ýeňiş, ony agdarybam bor, ýykypam bor, haos bor. Şoň üçin sähetli gün biz gün aýdyp neme edip ýöremzok. Hemme zady aýdybam bilemzok, aýtmalam däl. Bulaň möwriti biten, ýaşama ukyby ýok. Bar syrlaram açylýar, entägem açylar, biziň bilmeýänlerimiz gaty kändir. Ýöne ýaňky aýdylan zat, öň bundan öň bilmeýän diýen bar bolsa, bir mesele, ýöne şundan aňryk Ana açyň telewizory serediň. Ertir bilmedim. Men ýa elim ýok diýmäle-de hakyňyz ýokdur. Hawa. Deýstwiýe i bezdeýstwiýe. Ikisem nakazuýumydyr. Näme, ekonomiski fakultetler bar, kafedralar bar. Institut bar, şeýlemi? Ýaňky daýhanyň 2 gektardan 303 müň manat ýyllyk hasyl aljagyny şony ikinji klasyň nemesi hasaplap bilýär. Näçe ministr geçdi? Ne oba hojalyk ministri. Hä? Zampredler bar. Şu hasaby bilenokmy? Daýhanyň boş çykýanyny, ýylda-ýylda-da boş çykýanyny, bergili çykýanyny. Şoň üçin ähli daýhanlar ne daşyndakylar hemmejesi şo günü görüp bilmän çykan nemeler. Sapar aga, olaň ýüzüni ýuwmarlamak nämä gerek? Olaň hemmesi ogry, şo sany oturan hökümediň daşyna. Düşýäňmi? Ýok, şol aňyrsyna-da geçýär. Bulary kanagatlandyrýar. Şo ýaňky bir prosendi status quo, şu günki durum, şu günki ýagdaý bulary kanagatlandyrýar. Ýöne şu 1%. Ýöne ne seret Halmyrat, bir watanyň içinde 99 prosendi bir durmuşda ýaşaýar, bir prosendi başga durmuşda. Biri-biriniň nähilek ýaşanyny bilenoklar şular. Başga dünýäde ýaşaýar şo bir prosenti. Düýbünden başga. Elitkalar, görler, oýunlar zatlaram pul, ol gyzlarynyň, gelinleriniň ýüz keşplerine zadyna seret, hiç bir tsennis ýok-da. Deger ýok. Ol Mişanskiňem ol iň bir ýaňky neme bir şu ýaş gyz gelinleri zadyna seredýäň-de, Hudaý saklasyn. Ol beýle de bir medeniýet bu. Ýewropada da adamlar gezip ýör bir sada nem. Ýa toýlaryna, zatlaryna seredeňde Hudaý saklasyn. Bir puluň bolanda da beýdilýän zat däldir bir medeniýet diýlen bir zat bardyr. Şo bir prosendi başga dünýäde ýaşaýarlar, Halmyrat. Olaň eýlekiň agyrsyna-da nemesine-de özi bir watanyň içinde. Ýaňky paralel bir-birini kesişenok. Ene özem bir ýyl däl bu ýem näçe ýyl bu? 20-25 ýyl şundan. Dogry sapar. Hudaý saklasyn Halmyrat. Ine ajy hakykat ajy diýýärse. O şuny boýun almajak bolýarlar. O ýaňky gödek aýdýaňyz diýýärler. Şuňa düşünmeýän bolsaňyz, diýmek sizde bir zat bar. Düşünjäňizde bir zat bar. Özü görünüp duran zat. Bu ýaňky bu üstüne perde neme edilen näle, Halmyrat? Onuň bir elementarynda başga zatlar bar da. Bilim bermeýän instituta 20 müň, 30 müň, 40 müň dollar berip okuwa girýärler. Özem bilimden nol. O taýda bilim çykmaga mümkinçiligi ýok. Sebäbi Türkmenistanyň o bilimi berer ýaly bazasy ýok. Ylmy bazasy ýok. Ýöne soňra şol instituty, uniwersiteti gutaran uçurymlara hökümet şo iýer ýaljak karmuşkadan ýer berýär. Şol ýaňky siziň aýdan ýemäňiz bar, nol dokuz prosent. Şoň hataryna girmek üçin şunça pul tölenýär. Emma şo puly tölemän, ýurduň daşyna gidip, öz akyly bilen okuwa girip, soň ýurda gelip diplom bilen işe durjak bolsa, olara iş ýok. Ýene-de para berip işe girmeli. Emma ýurduň içinde institutlardaky şol girip şol aýal dogan bar Ogulnabat diýip. Şoňa gelýän pullaryň hasabyna institut, uniwersitet gutaranlara şu ýaňky wezipeden kowlanlaryň ornuna ýa ölenleň ornuna ýa garranlaryň ornuna ine şul uçurymlary getirip goýýarlar. Onuň şol eýýäm olar töledi-dä bir berjek muzduny. Gelejekde-de tölejekler. Olar eýýäm sistemanyň adamsy. Para bermäni öwrener, diýmek para almany-da öwrenjek dälde. Şeýtdirip ýaşlarymyzyň hem aňyny zäherleýärler. Bu tarapdan. Bular özüne elmydam gul taýýarlaýarlar. Bir tarapdan tabyn bolýan gul, ikinji tarapdan şo gullaryň üstünden hojaýynçylyk edýän brigadirler. Şo Türkmenistanyň içinde puluna diplom alýarlar, şo sada halkyň üstünde brigadirlik edýärler. Başga hiç zat däl. Men başgaça düşünip bilemok. Nädip olar hiç zat ylym bilmeýän adam nädip o ýolbaşçylyk edip bilýär bir edaralara ýa bir ministrliklere? Gaty kyn. Ýok, nä ylym alan ylymlary. bolmaga çemeli. Ne ministr finans diýip biri barmy? Wezipe, ha? Içi dolam adam. 200-300 adama bardyr. Sen o 60% halkyň ýaňky ýyllyk dahody. Çykdaý dahody däl, entek çykdaýjysyny aýyrmakaň 3000, o çykdaýjysyny aýyrsaň zat galanok. Şoň şeýledigini bileňzokmy siz plan berýäňiz zat aşak. Ana şo institutda gutaryp, şo okan adamlar şolar. Olar kalkulýatoryň nämedigini bilen ahyrda Sapar. Ýa o zampred diýip ýörite zampredler bar. Ministri bar, 7-8 sanagym orunbasary bar. Bir 3-400 sanagym işgäri bar. Indi şu zady görenokmy 30 ýyllap? O oýunjak zat däl, sen halkyň o 60% halkyň o taýda. Bu ganym gyrkyňam durmuş şuň ýaly. Ol özüni ekläp, özüni saklap bilse bollugy bolmasa-da haram öläýmeli. Halk özüne oýlan özbaşdak o taýda hökümediň döwletiň aladasy ýok. Hemme zat pully Sapar aga. Ähli zat pula ýatan. Ähli zat para peşgeşe ýatan. Bu bir şeýle gurnalan sistema muny köki damary bilen ýok etmeli başgaça ýol ýok. Haýsyny elleseň korrupsiýa, haýsyna barsaň korrupsiýa. Sen aýdyp otyň ol bir çetin, haýsy ministrlik alaý, ol diňe ýaňky ykdysadyýetde däl, beýleki ýerlerde-de şonda. Ýa diňe oba hojalykda däl. Halmyrat bu gün gaty yssy. Indi bahymrak gutaraly muny. Ýok, gutararys ol Sapar aga. Ýeme halkda gaty kän sorag barda, jany ýanyp adamlar ýazýar. Işleýäs, işleýäs, bir soňunda netije ýok diýýär. Ine aýdyp otyň netijäň bolmajagyny. Ol ol jemi 3000 manat bolsa oň bar ähli ýemesi, ondanam çykdajylaryny aýyrsaň oň elinde näme galjak? Bir zat galjagam belli däl. Men aýtdym-a ol geçen gepleşiklerimiziň birinde siz bilen. Ýemeden Baýramalydan inisi ýazýar agasyna Orsýetdäki. 25 gektar ýerim bar, pagta ekdim, bugdaý ekdim. Ýagyn geldi, doly geldi. Hiç zat ösmedi. Men indi bergili boldum. Hökümet menden şoň çigidiň puluny, ekiniň puluny, ýaňky bi ýangyjyň puluny, traktoryň hemmejigini talap edýär. Agam gaýrat et, pul ugratmasaň meni basjaklar diýýär. Seret. Şu doly gelmände-de iň soňy zat alyp çykjak manasy ýok o taýdan. Ýo alaýanda-da indi seret indi doly geldi indi döwlet şony bir ispisat edäýmeli ýaly-da bir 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 imanly hökümet bar bolsa. Ýok. Oňam elinde gol doly çagasy bar o bendäň. Ony Halmyrat, ony döwlet ispisat edenok ýörite bu strahowoý nemesi bolmaly. Strahowoý bolmaly. Gostrah diýip ingostrah edip ýörite döretdik biz şony. Ýa Nyýazow ýapdyrandyr. Bu ýaňky döwlet gostrahyndan kän girdeji alýar, bunu ýapmaly diýip, ony bir ýapdyrdy. Soňam 8000, 9000 hususy kärhanany ýapdyrdy. 98-nji ýyl. Dogry. Ýa bu zatlary hiç kim ýatlanok. Halmyrat, bulaň edýän zatlary ýa akyla sygjak zat däl-de. Granisi ýapyp içinde otel salýarlar-da ýurduň ýarsyny. Adam gelmese ol oteliň Näme? Ýurda ýapýarlar. Hawa. Onuň içinden hem otel salýarlar-da. Onuň turizm näme etjekmiş. Ine şu beýinleriniň işleýiş demesi. Ýöne men elementarny ýöne bir mysal getirýän-de. Ýok, pul ýumuşyny edilýär. Ne otel salynýanlara ne 100 mil, näme 200 million, 300 million, 500 million, 1 milliard şey Aýwazada 4-5 milliard ýatyrdylar-da. O ýurduň hem daşyny ýapýarlar. Kim barsyn ota? O, o, o oteli näme üçin gurduň? Ýok, onsoňam ol Awazada gurmak asla bir ykdysady taýdan bolanok. O-da şeýle bolun, ýöne serhedi näme üçin ýapýaň? Gaty geň ýagdaý Sapar aga. Menä näme diýjegimi bilemok. Bular haýsy pudagyny alsaň ine şular ýaly ogurlyk ýa şular ýaly samsyklyk. Diňe ogurlyk üçin edilýär-de bu zatlaryň ählisi. Dogrudanam, hany hemme oteller boşap ýatyr, Nyýazowyň döwründen bäri. 20-30 otel salyndy Aşgabatda, hany myhmanlar? Hany kim gelýär? Daşyň ýapyk bolsa, kim girer? Sen özüň ýapýaň aýry bilen. Şo-da, şo-da, şony diýjek bolýan. Halkam ana daşyna talabançylyk edipdir. Şo pullary fabrik, zawod guran bolsalar, ýa bir pererabotka eden bolsalar, bir oba hojalykmy ýa bu emede beýleki pudaklarda iş bolarda, iş ýeri bordy. Halmyrat. Önüm bordy. Halmyrat, janyňa döneýin, ýene bir sapar aýdýan. Daşyň ýapyk bolsa, daşyň ýapyk bolsa hiç zadam bolmaz. Näme sal? Sen bir ýapyk wakuumyň içinde näme salaňda näme? O nähili iş ýeri bolsun? 5 gün bolar, 6-njy gün bolmaz ha ol. Kime satjak? Malyň bir ýere satylmaly, çig malyň bir ýerden gelmeli. Dünýä açyk ha, hemme ýerde söwda, tijaret şeýle işleýär. Sen granitiň ýaparsyň dan içinde näme salaňda näme? Gowy zat sal, erbet zat sal, tapawudy ýok. O ýapyk granitlerden hem ondan hem biznes edýärler. Ýa çykjak bolsaň pul bermeli, girjek bolsaň pul bermeli. Hawa. Ine bulaň biznes tücari düşünjeleri hem şolar ýalakda. Ýöne ogry bolup gelene e, biz biz göni girýärler-de. Ol adwokat ýalylar. Makarow ýaly. Hawa. Ine Gyzyk Halmyrat. Bolýa Halmyrat gutaraly neme yssy Halmyrat meni horlama bu. Ýok men horlamaýyn men häzir öz çykyşymam bar men şu gün gijiräk öýe gelemsoň ilkinji siz bilen söhbetdeşligi tamamlap soňra başga-da aýtmaly zatlarym bar şol mitingler barada beýleki barada hany Türkiýedäki mitingimizde eden prowokasiýalaryny hany roliklerimi goýdum. Hä men şo prowokasiýa barada iki neme iki söz aýdaýyn. Aýt aýt ýaşuly. Şojagaz oglan bar. Kim ol ýüzi çapady ýalak biri bardy ýaňky suratda. Konsulstwada işleýändir. Hawa, hawa. Hawa, ýigitler ýaňky Türkiýäň žandarmeriýasyna, polisine arz ediň. Resmi arz ediň. Sebäbi oň deýstwesi ýalňyşdyr, jenaýatdyr. 24 sagat bererler, daşyna çykarmalydyr. Ony sebäbi konsulstwaň işgärleri, nemäň işgäri istihbarat bilen meşgul bolmaly däldir bular ýaly iş bilen. Gadagandyr. Özem ýalan informasiýa berýändir. Bu bir. Ikinji, o Ömruzok bar. Şony äkiden oglanam şu. Hawa, Omar Kulyýewi. Ondan döwlet şuny hapise atmasa, Oglanlar siz şuny özüň atdyň şu ömrüzok çykýança oturdyn. Agajy daňyp goýuň bir ýerde. Bu e, ýaňky ýurduň içinde e, ýaňky podkrişnik e, KGB-şnikler bolýar-da. Olaram bir adam ýaly işlemeli. O da kanun daşardyr, kanunyň nemesi däldir. Bular açyk işleýärler. Owa bir dogan döwlet bolany bilenem o zatdan gözüni çykarmaly däl. Hem şikaýat edip Ony Türkiýäni Orsýet mika diýýärler de eden edip berer. Bular Orsy işleýärmi, Kirsi işleýärmi belli däldir. Eýleki döwletlerem ulananda şular ýaly çakallary ulanýarlar-da. O giýzenim durana bolar, ha gelipdir. Onda resmi arz ediň, döwlete şikaýat bildiriň. Döwlet hiç zat diýmese, onda halkyň adalaty bardyr. Şony edibermelidir. Ony näme şu ýerde gutaraýyň Sapar aga. Gutaraly Halmyrat bolmasa biz ýene Görýän bolsa sürgüne ugratjak öýdýän görýän. Hawa. Yssy bolsa neme bolýar, gazly bolýan eken. Ýok, sowuk gallygy saklaýyn Sapar aga. Bolýar. Bor onda watandaşlar, gijäňiz rahat. Men häzir Sag boluň, saglykda görşeliň. Geçiren söhbetdeşligimiz üçin sag oturyň, saglykda görşeliň. Saglykda görşeliň adamlar.